sizin şu gepleşiňize gelemde esasan aýdasym gelen zatlaryň birem şul. Hatta soňky döwürler garly ýöne bir näçe ýyl münden kän soralar gelýärdi. Maroň rosy nirede? Maroň rosy rowşan ady öňküler belki bilýändirler, belki ýaşlar bilýän hem däler. Rowşan maksat rowşan her ýerden iki harpyny alyp başladyk da biz başlamazda we hip hop stiline başladyk. Soňundan men bir näçe gezek öz stilleri birazrak ütgetdim men. Belli bir näçe ýyl geçenden soň men ütgedýän. Esasy skledim galya ýöne stil ütgetýän. Başta hip hop bilen başladyk. 2009-da romantika geçdim men. Ýöne rap köplençe rowşan aýtýardy. Ondan soňdan ol oň bilen biz Hasan dostlaşyp başladyk. Orsetde Belgrad şäherine bil okudyk. Men dünýä ykdysadyýaty, ol arkitektur dizaýner fakultetine okudym. Soňundan Türkmenistana gelip Aşgabatda gelenden soň Çeperçilik akademiýa arkitektur dizaýner bölümine okuwa girdi we okuw döwri aýtmak biraz kynlaşdy oňa. Ýani okuwuna ýetişip bilmedi. Ya aýdym ya okuw taýlamaly boldy da. Sen okuwuň taýlap bilersiň, arkaýyny idim. Ýöne maro ady elmi dama durar, arkaýyny bolýdym. Isleýän wagtyň gelip bilersiň. Ýani 50 ýyldan, 30 ýyldan, 20 ýyldan. Näçe ýylla isteseň, hani gelip bilersiň diýdim. We gapy açyk goýdum. We ondan soň ol arkitektur dizaýner bolup gitdi we maro diýbem. Şol adam galy da. Ondan soň köp kişi hatta soňky pokoleniýa belki bilýänler rowşan bilen başlanmadan bilýänler. Häzirki döwürde arkitektur dizaýner bolup öz firmasy bar. Öz firmasyny ýöretýär. Şäherimiziň köp ogadan ýerleriniň, restoranlarynyň dadyň içi şoň işi. Şoň üçin hem rowşan bilen hiç ýyly dawa da ýok. Ýene dostlukly gatnaşylýar, häzir hem gatnaşylýar. Ýöne ol öz sferasyny ýetgetdi, dizaýner boldy.